salam iyileşler. Kemine salam. Bugün Kemine bilen rahat sohbet ederliydik. Kemine. Ne mara doğru. Salam Sapar. Sapara kan zat barada gürrüň edeli bugün. O biz indi şu wagta jelle bir-birden adamlaryň biziň halkymyzyň esasan kemçiliklerine orta goýan soralar soradyk. Yani şol problemleri gozajak olduk. Yani düşünenler düşündi. Şu arada öz pikirlerini aydanlar var, pikir paylaşanlar var. Şu meseleler tartışılıyor. Az olsam, köp bolsam. Şu wagtda çelli haýsy meseleleri orta attık. Men bunu bir gaýtalap geçjek boljak. Birinciden tarihimizi bilemzok. O tarihini bilmeyen bir cemiyet, kimliksiz cemiyet bolýar diýdik, şahsiyetsiz bolýar. Ondan soň şahsiyetsiz, tarihsiz, onun üstüne de hünersiz bir cemiyetliğimiz ortaya çıktı. Onam nireden bilýäs? Şu daşary ýurda gelip ya garson ya da biriniň öýünde temizlikçi bolup işleýäs. Eğer elimizde hüner olan olsa bunun ýaly iş etmezdik. Mesela Suriye'den gelenler var. Olar ya kafe, restoran açıp işledýärler ya da ticaret işine girişdiler. O gözümüzün öňünde bolup geçen zatlar buların hemmesi. Ve bunun daşında da indi şu meseleleri bilýäs ve bulara çözgüt bermek ve bundan sonra yurda dolanyş baradaky nemämize ölçecek bolup görürüz. Yani ya yurda dolanyp baran wagtda halkymız näme eder? O nähil bir dünya, nähil bir Türkmenistan ortaya çıkar. Demokratik Türkmenistan olur mu ya da kimliksiz, şahsiyetsiz, hünersiz Türkmenistan olup devam eder mi? Şunun ýaly Sapara. Sizden başladı bugün. Meni aşar bu mesele. Deme Kemine ne hünersiz hünersiz adam. En demokratik döwletlerdir. Şweýetde bolsun, Norwegiýada bolsun, tapawdy ýok. Awstriýada bolsun. Eli hünersiz adam oňa lokan aýlyk berip bolmaýar. Ya işsiz bolmaly ya da ýanky tämirlik edýän, ya sakçylyk edýän, ya garsonlyk edýän. Şolar ýalyk iş ya da garra edýän. Mesele adamlara hüner vermekte. Hüner hem nirden başlaýar? Bilim sistematinden başlaýandyr. Hüner. Hüner almaň nemeti, fundamenti başlanyç klasdan başlaýar. Şo fundamentin bolmasa soň üstüne on kurşajak nemetjek bolýan adyňam tutanokda. Onu ýa dogry aýtdyň. Biz ine uly näme diýen buňa ýitki diýseňem bolýar. Ya da bir betbagçylygyň ýoluny açan ýankyň adak geçen ýagdaýlaryňda tarihimdi bilemzok, hakykatdan bilemzok. Şahsiýetimiz ýok, kimligimiz ýok. Kimlik diýerler türkler. On gemeti diňe tarihi bilmedikden hem däl on gelip çykyşy ýanky maskala terbiýetinden başlaýar. Onun cemiyetiň içindäki öýüň alyp barmaly ýagdaýlary bolýar. Türkmenistanda öýde bir tüýtlek bolmaly, daşarda bir tüýtlek bolmaly. Onun birinden gorkmaly, birine çekinmeli. Şo zatlar adamyň şahsiýetini 2, 3, 4, 5 bölýär-de.
Ol 1 ýyl 2 ýyl 30 ýyl. 2 ýarym nesil ýetişen adamyň psihikat ütgede. Onuň özüňe de önamsızlyk gelýär. Yani ol adam bir iş başını tutması gaty ýagdaýlar. Ne şu wagt ne Türkiýede 1 milyon ogly wady ýylýar-da. Ýöne ulu aýlykly, gowy hünärli sähelçedir. Şoluň 1%-mi, ýarym %mi, ýa 2%-mi şol adamlar galany ýanky diýişin gala garsondur, tämizlikçidir. O çağa wakyjydyr, sakçydyr. Ne? Ýanky biziň jemgyýetimiziň nemesi ödem bunu çapak çalıp çeýtdiler-de. Şuň şeýle bolmajagyny şu birinji günlerden görnýär. Yani hüner, yani bilim sistemasını çökertmek iyinin näme getirjegi görünüp tura. Şonu eden adamlara da heykellik işip, o atamız diýişip çokunuşup etdiler de kıynaşlı yeri. Cemiyetimiz bedbahtçılığa öd eli bilen geldi de. Onu adamdan görýärler de. Şu diktatörler bolmasa demetmez. Yok. Beýle däl. Hiç beýle däl. O diktatörler okey demedir bolýan o 1%'dir. 99% cemiyetiň öz üstünde ýatanlar şo demesi. Her kimin öz paýyny şoň içinden almalylar. Her kimin paýy bardyr. Evet, görünüp durandady ýerti şu boljagyny näme ayak diýerim zok, kelle galdyram zok. Bunu ok diýem zok. Özüm jemgyýetiň ýanky esasy böleği şu rejimi gollap ýör, taklap ýör, gorap ýör. Onuň tany azal, ýani başgalarary bilen tanasaň jemgyýetiň 4-5%'dir. Şu bolýar diýär-de. Men düşünjüme şeýlere gelmine. Hova sapara indi şu ýagdaýda biz indi näme etmeli meselen bizim halkyň üstüne düşen wezipe näme bundan soň? Ya indi halkymız az bolsa da, az böleği bolsa da ya da az düşünen bolsa da bundan soň ýüpüň ucundan tutdumy kendi pikir edýän. Indi şu ýüpü doğru özüne çekmek için doğru bir uğrup durmak gerek mi kendi pikir edýän de men. Bunun için yani halkımız nähilek taýýarlykda bolmaly kädiýän. Yani ýa-da ýene-de nemelere çapak çalmany dowam edermiken? Çapak çalma meselesi aslında hakykatdan hem ol näme diýilýär? Bir günah ortaklyk bolýar-da. Çapak çalanlar. İslemän etse-de. Ortak. Çapakçylygyň ortagy şolar. Bu ýanky eýle beýle dip bahana daat näme diýerler bolýan. Hakyky ortagy. O bahana geçerli däl hiç ýyly sebäbi ondan beter yani liderlerin geçen nemeler var, medeniyetler var. Tarihte da, Avrupa'da da. Hitler var mesela iň berkisi. Yani şolaryň geçen nemesinde yani yurtlarda şu wagt güýçli bir neme var. Sivilizasiýa var. Medeniyet var. O medeniyet var. Ýöne bizde medeniyetimiz gurup bilmändirs. Bir bütewilik ýok. Dolu birleşip bilmändirs yani. Meselem iň berkisi Türkiye edil bize ýakyndy medeniyet tarapdan hem beýleki din ýa-da şoňa benzeş kellesiniň düşünje guruluşy gaty ýakyndyr ýöne. Türkiye'de bizden tapawutly olan tarapy döwletçilik düşünjesi var. Bizde döwletin nämeligi bilinen ok adamlar tarapyndan ýöne
hökümet döwlet ýalak bir aparat yerine yani bir hökümet aparaty döwlet ýaly hereket edýär we öz bolşy ýalam gorkuzyp bilýär şol hereket eden için döwlet ýaly bolup. Bu meseleler aslında onun ýalak bolmaly däl, o halkyň kellesinde bir üýtgeçlik bolmaly. Hökümetiň bir döwlet dälligine, o döwletiň bir üýtgemeýän, uzak, uzun wadaly bir guruluşlygyna bir inanmaly birinji halk. Ondan soň bir yani hökümetiň nemesine, bu gazawyny, ýalňyşlaryna düzeltmäne bir güýji ýetjegine inanyp bilermiken diýip pikir edýän men. Neme kemine bizim ne bir türlü görünýär problemlerimiz var da. Özüm gaty göze neme diýär dokunup da. Onu görmäneme bolanok, görmediği de saljak bolýar, bolun bolur ýalak däller. İkademini bir ýere getirip bolanok. Adamlar birek bire ananok. O birek bire bir yerde dursun. Adamlar özüne dönür. Özlerine dönür. Bu türlü adamlarda anam yok da. Ya şu da atlar näde bir etmeli diýilen soru aýlandy da. Onun için biz ilkulak birek bireyi fiilemani, hormat koymaly. O birek bire kömek etmäni, el uzatmany. Öwrenmämiz gerek de. Bir millet diýmidi düşünmämiz gerek. Onu o milletiň hem tütünleri vardır. Ne özü edýän özüň dilidir. Türk edýän Türküň dilidir. O Türkmen edýän Türkmeniň dilidir. O şiwe zat bolup biler. O şiwe diýmek bir hem ýerde de var. Ýöne döwletiň bir dili vardır. O diline de hormat koymalıdır. Şo dil bilen sen milletsin. Şo dilsiz sen millet bolup bilen ok. O öz dilini fiileman, onu hormat koyman, özüňi bir ýerde fiiletjek bolup, hormat koyjak bolup, koydurjak bolup, ýa-da bir ýerde orun isläp nemetmäň mümkin nädir? Şu zatlary biziň türkmenimizde bunun tertine ulanılır da. Onu bilgeçini ettilermi? Ya biziň aňyrdan gelýän demämizi ulan däp desturlanmady. Ulan ettilermi? Ýöne bir döwlet kijijek özüm ýumruk ýalak 5 öýlü türkmen. O 5 satmasının kapısı ters tarafa bak ya. Ne Türkiye'de Türk diýilen deme bölümü bir 10-15% edinden kendiler. Ýöne hemmesi ben Türk diye Türk dilin dil deme diýär de. 100 ýyl mundan Türk şu atky Türkçämiz var. Görýän, eşitýän, dinleýän Türkçämiz. 100 ýyl bundan beýle däl. Yani Türkçe dil tarihini Yok da. Okuyan ordan bilýänsiň Osmança dili Seheljadan bilýändir, tarihçiler bilýändir. Ne döwlet edýän dildir. Biz ne şu tarapymda boşak. Ben ýöne nemen tekniski dällänin bir yani kaptalnaky göze ilmeyen ya da üns verilmeyen problemlerini neme diyen ne? Sana oturdun bizde problemi gatıken. Tamam neme deyin? Bu adına nankörlük değil ya da o ya da pragmatist deydiler, tevirlere şey diye olur. Yani özüne bolsa bolýar da.
Onu ertesi ervet bolcağından bilýär, onun şow atdy, ýa-ni şu bir ýerden ýa-ni bäşmandy alanny gowurya erti näme boljagyny da seyreden nokta. Şolar ýalak bir deme düşüpdir diýerler-de, şu wagtky demeler. Soňky şu pul bolsa bolýar diýerler-de. Gazanç bolsa bolýar. Yani o kazancım düýklü bir kazanç däl aslında. Ertesi Şu yok. at yurdun için yurdun içinden gelen havara göre bir aylığa 4,5 paçka çilim bolýarmyş. Tuwelemi. Yani oňam o çyrda durýarmyşlar. O çyrda duranlar varmış o çilimi almak için. Şunun ýaly ýagdaýlar var. Başga zatlar sanap durmalam däl. Türkmenistan'dan gelýärmi? Havar. Türkmenistan'dan gelen havara göre şu at pulun olsa da alar ýal zat ýok diýerler. Onun daşında vatan habarları dinledim. Hemme zat 106-110% götüştü. Bankam täze teknologiýa geçipdir. Hemme ýerde gülýalak. Beýlek pudoklarym şonalak. O näp telewiziorem şeýdip gaýrypdy. Kemine. Olar öňündäki minusyny aýyrýan bolmaly. Ýöne eşitişimize göre çyndanam bir düzeltjek bolýarmyşlar. Ýöne onu düzeltmek için birinciden bilim gerek. İkinciden hem bir medeniyet gerek. Medeniyetli medeniyetsiz ve bilimsiz adamlar şu an düşünde bir yanlışlıkların bolanlygyna, halkın hareketlenenliğine yani şonu çözüm gözleýärler. Yani o çözüm gözlerinin peydasy yok. Olar tapıp bilmeýär onu hiç wagtdan. Olaryň elinde tapar ýalak neme yok, abzal yok. Ural yok. Beter ederler. Ural yok, onu beter ederler ona. Düşündürüp bolmaýar da köp zady Türkmenistan'ın içinde bolýan. Kemine düşündürüp bolmayan diýende men bir zat ýadyma düşýärdi. Yani bizim geçmişimizden. Hakikatdan ham ýagşyny ýamanam düşündürüp bolany o ekende. Ben ýöňe çalaja ujuny gurrun berdim. Biz şol ýa şu wagtky çoğunlyň ýeňdesinde gurtly bilen ýa o nepe diýerde şol aralyklarda bir eksperimentalny bir 20-30 min hektarda bir 50 hektardan 100 hektardan ýa fermerlere paýlap berip sığır saklayan, sığır koyun saklayan, koyun fermer hocalıklarını neme abrasovu yani beyleklerim gelip öwrüner ýaly. Şol ne Şweýetde görkezdik bir sığır ýatagy şeýlem. Bir maşgala 4 adam 200 sanak 220 sanak sığırı teredip saklap nemedip gör. Ödüm sığırın nemetinden hem süýdi rekord diýdi. 11,7 ton bir sığırdan alınýan neme süýt. Ne çoň fermetinden. Ne şolar ýalak ferma bizim nemämiz maksadymyz şolar ýalak neme kurmakdy. Şolar ýalak hojalyk. Her oblastda şolar ýalakyň 100 sanysy 150 sanysy bolan bolsa şu wagt Türkmenistan ýağın gaýmagyň içinde toğulanıp görmerler. Süýdüň etin beýleki süýde önümleri peýnirinden tut ýağına çenli. Açlyk diýilen zat düýünden bolmaly, ýere şor basmaly. Yani 30 ýylyň içinde şoň sany ýa 5 esde köpenmeli. Onu şeýle boljagyna ýa döwletiň başyna koturan adamlar görýär. Ýöne şoňa gaty garşy çykdylar da.
atlayaraklı karşı. Şu etçek olayan adamların köpüsünü cezalandırdılar. Bular näme etjek bolýarkan diýendirler. Gad etçek olayan diyenlerdirler elbette şeyle. Oluyor da. Şol neme bolýan olmaly da ýene-däm şu bilimsizlik. Diňe özüne bilýärler. Özüni bilýän olmalylar. Daşdöre bilen ok. Şonuň netijesinde bolýan olmaly bu. Ýoksam görüp dursun. Şonuň ýani berjek netijesi soňky nesillerden peýda berjäni. Meselem Norwegiýada siz aýdýaňyz. Yani 5 neslin pulu basılı dur şu an Norvegiýada. Ýöne bular entegem işleýär. Aýdyp biler yani men ertir bir gün ölýän işlejekdäl. Özüm iýjek şol pulu diýip biler ýöne diýmeýärler. Bizde şol düşünje ýok yani kollektiwni bir düşünjäniň ýoklugynyň netijesi bolýar bu. Ýöne döwlet hemme zadyň böwedi döwlet ýa-ni döwlet diýende hökümet hökümet bilen döwletiň tapawudy barada sen aýtdyň o döwlet diýmek halk diýmekdir. Hökümet bir ýöne ýöneticidir. Yani näme diýer? Upravlenist diýer. Gelip geçen. Gel ya geçýär. Başarsaň işleýän bolmasa gidýär. Başarýany berýär. Bizim şu atki adam döwleti, yani hökümeti başaryan adamlara vermeli. O başaryan adamlarım ken aýdyp otursak köp zat. Özüm bilýärem. O kimin edip biljegini, edip bilmejegini görüp otur. O öwretmenligini bilýär, näde öwretmenligini bilýär. O bilgi ken dünýede. Ýöne şonu alyp bulanmany başarmaly. Onda yine şu taýda geçen programamızdaky soru ýüze çykýar da näme kär milletler bay? Kär milletler garyp. Döwletler. Döwletler. Ana ne düýün pasport barada gurrun etdi. Ödem elementarny mesele 2 sagatda çözülýän mesele. Ine şo pasport bolmasa da sen aç galýan hiç zat edip bilen o. Sen öwrençiliğinde eliň pasporty bir yer komandirovka ýa-da bir zat demetmäli gidip bilýän. Tereket edip bilýän. Ýok. Ýok. Diýmek tek öwrençiligiň artamaly. Ýa-da ýanky daşaryurda gitmeli, gelmeli ýagdaýlar bolýar. Ya bilim almaly, öwrenmeli. Ne? Ýöne elementar nemesi, şolar ýalak ýüzlerçe päsgelçilik döwletiň ýa hökümeti özü döredýär. Bilbe diýen, bilmäne diýen bunu on tapawdy ýok, netije belli de. Ýok, olar bilmeýär, bilimsiz olar. Diňe özüni bilýär. Başga bir nemesi ýokmu, düşündürüşi ýok. Ya pasport meselesi hakikaten hem gaty bir wajip mesele. Geçen hem aýtdyňyz. 2010 ýylda pasport alanlar bilen 2016-2015 ýyllarynda pasport alanlaryň surawy bu ýyldan dolup başlamaly. Yani halkyň ulgur möçberiniň pasporty surawy daşary ýurtda wagty dolýar. Gaty bir ajy bir ýagdaý. O aýdyşyňyz ýaly bularyň okuwy durýar, okap öğrenleriň. Ýa-da biznes edýänleriň biznesler durýar. Şo taýda pasportyň surawy dolsa, taryhy dolsa, ýa hiç zat edip bilen oksa daşary ýurtda sen şu pasportyň üstüne gurýan bütün kimligini, daşary ýurtdaky kimligini şu pasport arkaly gurýan. Şol durýar. Ýöne göreli halkymız buna nähil neme berer? Taýarlyklymy halkymız? Bilýärmi bu zatlardan habar barmy? Ýok bolsa da mine sapara bilen habar berýäs. 3-4 günden bäri. Ýeme ýa-ni dokument diýilen zat hem berde de çalyşyp durdy. Şwedde her 5 ýyldan pasport çalyşýar. Ýöne sistema oturdular. İnternetiň üstüne dakaz berýän.
Barba malkaydı yani. Bolmada da poşta bile diýberýärler. Buňur hiç bir yankı problemi bolor ýalak ýagdaýy ýok. Bunu yankı 5-nji klasyň okuwçysyna şu meseleni çözüp berdiýsen çözüp berip bilýärler de. O bizim demelerimiz, aydım aydıp öğrenlerimiz, o kandidat kim oğradum deyip gören adam. O yankı bulon, yank neyme diyen, ben buloro erbesat diyemem, kadagan kanun oyuncu cedası var deyip teyze kanun çıkarttırlar. Bulon beyin at yok, kemine. Boş bulor. Beyinleri boş. Bulara devlet değil, tavuk geteğine realaklardı. Tavuk getek, elementarını, yani tavuk taklamalı, 100 tane tavuğu idare edip bilmeyecek adamlar bunlar. Hemmesi uyuşup, bir yeri ikisem değil. Bunlar, yani o taylarda oturmalı adamlar değil, derhal bunları çalışırmalı. Yani konkurs esasında mı, hemen esasında olmayan olsa devleti bilen adamlara uğurturmalı. Yani devlet kuruluşunda liyakat diye bir sistemi vardır. Ne Türkiye'de vardır. Liyakat değil ya da. Yani bilimli, demeli, tesli, yani orçu zasluğu diye Türkmençe şoňam terjimesi yok liyakatın. Hünäri dip çıkıyor, yani ulanılan yerleri yok bu sözün. Yok. Hünäri ol deme part sözü bolýan, öňe ulantan bolýar, bolýan. Bizde düşünce yok da şol orýala. Düşünce yok, şol sözün beyindäki garşylygy yok. Yani bizde hem yani näçe danak söz yani düşünce düýünde leksikamyzda yok. Yani, samimet diýdik, yani iskiriniz. Ne şu hünäri başka da bir topor nemeler yok bizim leksikamyzda, durmuşumuzda, ulanymda olmadı. Hava neme vardır? Şu düşünce, söz gürlemek var arada. George Orwell'ın bir sözü var. Eğer pikirler sözlere täsir edýän bolsa, sözlerin pikirlere täsir etmeli ya da, yani aýtjak bolsa taýda sözler bilen pikirler öz arasında neme diýär, alışveriş edýär ve ikisi bir-birine bagly mana berýär. Ýöne biz halk bolup günde belki 50 san sözün işlik, sıfat, at halyny ulanyp ýaşap gören bir halk bolduk. Günlük ulanýan sözümüz 50'dir, yani 50 türlü söz ulanýas. Belki en köp. Gynançly kemine, gaty gynançly ýöne buň çykalgasy diňe düşünüp nirak barandydy, näme bolanyny buň sebäplerini düşünüp buň çözütlerken biz bir toporna ýanky mailnamalarda da ýazdyk. Buň düşünme nemesi edwe molyan zatlar bu zatlar. Yani Türkmenistan bir ullokan neme del ýoňa maýdy otur Pekin'in bir köçesi ýalak dip yani käbir firmalar öňümi berýän giýdejisi bizim ähli gadly nevitli uly resursly döwletimizden onlar çetse kendi önüm berýär. Ödem yani doğun tarihim bir yani amma doğun alyp gördüm 94-nji ýyl 95-nji ýyl urulan. Şol atlar indi bir tüýdli halk buňa karar bermeliler. Nädip bunu değiştirmeli? Bu nähile gitmeli? Bu oglan gitmeli. Bu oglan oturmaly nemesi ýok. Bu oglanyň diýenim ýanky aýdyp öýrenýär. Näme guly berdi gulymy? Burwan gulymy? Aydımçı. Aydımçı topu bilen götürülüp gitmeli. Bu taýda o işi ýok. On kellesi bilen yani döwlet ýöredir ýalak nemesi ýok. Düşünen ogam, düşünmeýänem görünüp dur. Hiç sada düşünen ogam. Ol ýeke neme der. Döwletin pulu daşyna başga neme aýlanyp durda.
Döwletin ykdysadyety ýok. Düýbünden. Yani Dıvayn oy buwaltere diýen ýalyk ýagdaýda işleýär. Garawazar işleýär. Halkyňam indi düşünjese indi şoňa nemetdi ýetdi. Şol oglan diýeniňiz Aýdymçynyň bu ýagdaýda dälligine, hatda gorkunç biriniň bolmadygyna Yok, onu indi göz yetip baş. Pedevenk, yani Niýazyň döwründe türkler pedevenk diýilýär. Ben şol nämedigini bileme, o kelim bolun şol ökenne. Yani onu sutunyor diýilýär. Yani Orsçasy. Niýazyň sutunyor bu ýigit. O şolar ýala iş edip bilendir. Döwlet demesi däl ol. Ýöne adamlar töwereğin näkilerem ýakýar. Şolong töwereğin näki näçe adam bolsa, şu at haýwatly nemeli, şolong hemme jediýän ýa. Yana da gelýär de. Bu adam hemme kişi hoýup salýar. O ýeki deme däl. Garip basary däl. Töwereğin näkileri de. Ýetir kimin nirden çykjagy belli däl. Şoň üçin temine ne üýtgetmeli bunu. Nähilek çalt üýtgetmeli onu ne düşünün ýaşlar. Biz üýtgetmek üçin biz taýýar. Ýene şu wagt iň bärkisinden dernek kurduk. Resmi ýagdaýda. Indi şu pasport meselelerini hem için gaýta aýdýas. Biz Türkiýede galýanlaryň iň esasan bu meselede problemleri var. Bulara oturma izni diýilýär. O kimlik kartlaryny doğrulamak için kömek etjek bolýas. Yani Doğulu derneğin adından. Yani şunun ýaly derneğin adından diýmeli buňa. Dokumentler toplap ine şunça halk, Türkmenistanyň halky kyn ýagdaýda diýip ýüzlenip bilýäs. Şo taýdan hem düzeltjek bolýas. Häzir şu dokumentlere öz ýakynlarymyzdan, tanışlarymyzdan toplap başladyk. Indi bunu ýoş giňiş eders. Elimizden gelen şekilde kömek eders halkymyza. Ve bunun daşynda da iş tap berme, şoňa meňzeş yerlere ýa-da meselem köçede galdymy, şoňa bir öz tanışlarymyzdan öý tapyp berme, onuň ýanynda galma. Häzirlikçe şonuň ýaly bundan soň ýoş hasam guramaçylykly bolar bu işler. Nesip bolsa. Yani pikir etseňiz bundan bir 6 ýyl öň bunyň ýaly zaty hiç ýok da. Türkmeniň taryhynda ýokdy diýişiňiz ýaly. Indi Türkmeniň taryhynda hakykatdan hem ýokdy. Ýöne bu birinji dernek, yani şu başga yerlerde aýdýandyr, öňden bären dernek bar, aňyry bäri sözler eşitýäs de. Ýöne inanmaň adamlar öňden bäri dernek ýokdy. Eger dernek bar bolan bolsa ölen 60 adamy o dernekler gömerdi. Ine häzir hem şolaryň ýarymynyň başynda daşy ýok, ady ýok. Biz bir-birden edýäs şonu ýagdaýymyz ýetenden. Ýöne ýagdaýymyz has şu wagt nemedäl güýçlüdäl biz ýoluň, yani dernek bolup ýoluň başynda. Bundan öň 6 dernegimiz varmış. Ýöne biziň habarymyz ýok muny aýdaýyn hökmen suratda. Nerede bu dernekler bar bolan bolsa? Bunun sonra cevap berip bilenler var olsa çıksın. Yani birinci dernek bizi şu Atavatan Kızıl Alma Derneğidir. Bu halka bir değişli bir dernektir bu. Ya maňa, ya Sapara, ya da Halmyrada, ya da bu derneğe açılmagyna maddi taýdan kömek edenlere de değişli däldir. Bu bundan soňky nesillere galjak bir mirasymız bolmaly. Türkmenistanyň içinde bir mirasymız ýok. Iň azyndan şu taýda bir miras gurup galdyryp gideli. Halkymyzam, yani soňky nesillerimizem bilsin ki biz şu daşary ýurtlarda güýçlenip içeri girenmize bilsinler. O ýok, dernekler yani içeride biz
vakıf Türkiye'nin nemesinde şu kanunlar goğudur vakıf diye ulul vakıfları var ululu kadimi vakıflar var köklü. Şunun ýalsa para bugünlükçe aýdylajak zatlar şulmy kendi diýen. Onsoňa hormatly adamlar 27-sinde ýenedem ýatladyp geçeýin. İkinci gün akşamı saat 7'de Eyüp Sultan Meydanı'nda bir nefes kafede toplanýas. O garaşsyzlyk günümüzi kutlamak için, pikir alışverişi etmek için ve bundan sonra nähili hareketler edýäs. O adamlar taş döwrümizde nähili ýagdaýda şo zatlary pikir alışverişini etmäne ve iň esasany biz bir ara geldikçe hasam güýçlenýäs. Esas maksadymız bu. Hükman suratda gelin. Doğru kemine. Benim ekrandan katılışan nimetten online. Bor hükman. Bol ya. Online. Ondan soň nesip bolsa şu pandemiýadan soň kongres edýäs. Nesip bolsa uly bir kongres bolmaly. Oňa Halmyrada, Sapara we ýene-dem Olya Çarýewa ve başga da gelip biljek ýagdaý ýetýän daşary ýurtdak aktivistlerimiz hemmesi gelip bilenler. Çağırsan barar kemine. Çağırýas bu hemmäniň nemesi goşulmasy gerekli bolan bir zat. Bu belki 2 aýdan soň bolup biler. Häzir bize beren neme göre 2 aýdan soň açylýar diýdiler ýöne pandemiýa nemesine bagly, ýagdaýyna bagly bu. Şunun ýaly. Kemine sen revolýusiýanyň karantinalyň o şu karantin utorýança revolýusiýada boljak gel. Hawa karantinin bir tarapdan peýdaly taraplary bar, bir tarapdan ziýanly taraplary bar. Peýdaly tarapy has köp şunun ýaly halky pikirlendirip bilýäs. Diktaturanyň iň esasy gorkýan zady pikirlenen adam. Bizem bu pursatdan peýdalanyp şu adamlaryň pikri düşünjesi gaty giňişleýin üýtgedi. Yani karşı düşman bir ýylkydan kän değişiklik bar kemine onu görýär. Bar o vatan söýgüsü var iň bärkisi. Iň köp görmek isleýän zatlarymyzdan birisi. Bir adamyň içinde vatan söýgüsü bar bolsa onuň garşysynda hiç adam durup bilen ok. Ondan soň öňündäki gelecek neslin aladasy bar. Esasen ayal maşgalalarymyzda bar bu. Onuň dogry. Kemine onu staýda uturaýaly nemeni gepleşigimizi. Bor sapara uturaýaly. İyileşler köp sag bolun. Kemine saňa da sag bol. Ýene efirde duşýançak. Sağ olun ildeşler, sağ olun sapara. Ýene-dem duşýançak.